Hemeňde salam doganlar sizden ul etjek kaçdymma sizin egerde nerwiňiz ýerine dä bolsa, maşynyňyz aýaýan bolsaňyz, söýýän bolsaňyz gaýrat edip etmäň. Kirey etmäň. Arada ýa-da wagtym giýjirek saat 8 bolup geçenden soň ýa-da özüm taksy tutdum. Oja gün zat ýaşly 9 ýarda bollul. Olin taksy tutdum, olin bir ýaşygyt durdy, öňünde de bir gyýz maşgala. Menim maşyna yapdym, olin gapyn şey dedi, ýoşrak yaparsyň da çykaňda etdi häl gruby ähäňde. Ýogsa men maşynyň gapysyny ýoş yapdym. Men o wagt tarp edip gapy yapma, dogrymy aýdyn. Ya dow adam, ya dow. Herki barma, lerme bardym, ýene gapyn yapdym, ýoşlyk bilen yapdym da çykyp barýan olin. Sen ijeňe berdim maşyny, kakaňa berdim maşyny. Maşyn ýoş yapdy diýdi bu maňa. Men prosto şok geçirdim. Prosto nätanş adam, nädip beýleki bir nätanş adama şonnalyk gurulap bilýär. Men şep şok geçirip terdip durunca düşünmedim diýdim. Sen ijeň ýa kakaňa beren ok maşyn diýdi maňa. Meňem davlenim urdy. Göreniňiz hem akky. Menem şeýtdim, men sen maşynyň ýoş yapdym, näme diýip dur? Ýok, sen gaçy yapdyň diýip her gitmän nur kelle üýtgen. Şoň üçin litsenziýali sürmelip çykarylan kanun şoňaly balnoýlar kirey etmesin diýip düşünýän balnoýlar. Menem maşyn yapmak diýdim, gaty yapmak şeýle bolýar diýip gaty yapyp görkezdim muňa. Menem davleňila. Gaty yapyp diýip her ýörek başladym man maşyny öňümde saklady. Bu hemme kişem hinti kinoda ýaly üşek bolup başlady. Men rehmetdim bu oglana sebäbi men tanalýan ýüz maňa lişni tak gerekkä. Onuň kerkimini bir şeýlek bolup başlady. Töwerekler tanaýa akydynja. Onuň herki düşdi de ijeňe berdi diýen. Agy bu bir üstüme gyýgyrýan. Menem şey diýdim, ýoş yapdym sen maşynyň, ýene bir gezek gorkodýan idim. Herki yapyp gorkozdym, ýene şey dip yapdym, sen kelläň ýerine, ay bu gitdi maşynym, sen kakaňa berenok, ay gitdi bu janogon, öňündäki gyýdam, Allah tawşyrýan, diýip bir gyýgyrýa. Psihlara duşdum. Menem diýmeli zatlar diýdim olara. Ýöne o wagt men ýadawdym. Men ýada wagtyma gabat geldi, olar Hudaý gorady. Egerde siz şoňal ýagdaýa duşsaňyz, uçaskawoýa jaň edýäňiz, duruşdaýda erkek bolsaň, dur inni gideleşeli, sen şoňalyk ökde bolsaň, 5-nji okudyň açmagy, inni men 5-nji okudym, açma seret diýip gyýylar öwredýän size uçaskawoýa jaň edýäňiz. Ağaňyz ýa äriňiz daýaw piýada bolsa gel bärik diýäňiz, ýankyýalyk erkek syraýanyň gowy göz jagaşlaryny gögertdirin gyýylar. Men derrewjik diýmeladi diýip öýe girdim. Emma men şo wagt ýadaw bolmadyk bolsam, menem kem almadym. Ýadaw bolmadyk bolsam uçaskawoy çagyryp üstünden ýazyp çyk litsenziýasy ýokdugyny bilip, gowuj edip temizini berip bolýar. Şerraý diýip bilýänsiňiz. Şerraý däl. Oňalyk aýal maşgalan fiýlamaýan haram zadalary meňalaklar duşup dursa gowy bolýar onalaklara. Düşündiňizmi? Şoň üçin maşynyňyzda dözmeýän bolsaňyz doganlar, nerwiňiz hem ýaman bolsa beýtmä. Gaýrat edip birazajyk sabyrlyrak boljak boluň, çydajak boluň. Sebäp köpçülük iýliňi her hil zatlar bolup bilýär. Men diýenme dogry düşünüň. Men prosto öz görýänje gyýlanma, şoňal psiha duşsaňyz gyýdlar, sen çödülşesiň gelýärmi, otur häzir diýende noluk, polisiýa jaňa dip çagyrýaňyz, oňal psihlar goýýgnasynlar. Inni arwalyba şoňalyk psihlara bir açyk arwal berseň most süýjärdem dilleri. Şoňal arwalyba 200 manatdan baklaşkasy aşagda akkauntyny belleýän diýsen gowy, her bir hojalykçyda, çaýnsoda hemde arwaly bolaýmalar öýünde gyýdlar. Kimde näil pikir bar ýazyň. Men kösendim, çağam kösenmesin. Oku merkezi bolan üçin kän ata bilen ýüze bolýas. Kän wakalary doýmasa, kän durmuşan görýäs.
kynçylyk çeken bolmagy mümkin ýene ta wagtynda çağa wagty. Men maşyny mini bilmedim, diň awtoda atladım, eşekle atladım, arabala atladım. Sen bir taksiden düşmedi ya. Awtoda minip gezdim, gaty kösendim. Men öz çağam diňe şoför bilen gatnaşjak diýe. Bunun aslında elbet bir pikirim yok. Ýöne nämeler ertibeli. Çağa ýoldaşlyk hereket etmän urulmaýar. Men kösendim, çağamam birleşdeýin kösensinem diýemek. Oňýalyk zat gerekden. Oy öz ýoluny, öz ýöremäni öwrensin. Ne şunun gurrundan ajan şunun berip 10 manat etýän mümkin. Çağa 50 manat berdiň. Käberem bunu ötege sürýär. 200 manat beren adam bar ýa-ni çağatnyň. Gödüňde bu ýerde bardy. Kaptanlar çağara yırtacak 5 manat 10 manat çıkardı jügüsünden dadanmak üçin. Bu da şakırdadıp ýyldyk çıkardy. Kaptanlar çağa goýan täsirini bir gödüňize getirin. Bu çağa öýüne var ya. Öýüne var ya dany ejetinden diyelim ki haytamada bir dal üçin 20 manat soraýar kakatyndan. Ejedem kakadım diye 10 manat näme ýetenok? 20 manat näme üçin soraýan diye. Çağa näme jogap berer? Ya belki bermez ýöne diýýär. Eger ejedden kakatyna söz aýdy bilýän bola şunu ýer çağa. Ýylyň çağata eje 50 manat berýär, 100 manat berýär. Maňa siz näme üçin 10 manat berýän? Men kötüýäňiz. Men olaň çağatça ýokmy? Käwir çağalan sözleri ul adamdan sözlerinden beter azy bolýar oň aýdýan sözleri. Bu da sowmak babatyndan aýdýan. Baý kaňam, garyp kaňam, köp käde, az käde bir durkun saklajak bolmaly. Gyskandyňdan däl ol çağaň edebine täsir edýär ol, terbiýetine täsir edýär ol. O gyskanmak bilen dahily ýeri ýok. Käwir diýmek mümkin, men tapýan, ýejek, geýjek. Razy bolgy, iý biçin, geýin, näme diýen bolsaň dediň, ýöne çağaňyň edebine täsir etjek. Ýaly ýalňyş düşünjelere girmäliň. Näme gerek? Sen zadyň çağ, sen zadyň alyp dursaň, çağdaky döredüjilik ukyna mölmürýär. Bu kazanman näde öwrenmeli? Sen hem zadyň alyp berip dursaň. Ýedin öwrenmeli kazanmany. Çağanyň özü kazanç etmäni öwrenmese, biznesmen bolmanyny öwrenmeýär. Çağanyň öz kararyny özü almany öwrenmese, ejet kakatyndan bir ýygytyar. Конечно, maslahatdan almaly. Bu masala durmuşam, o diýen parlap duran durmuş bolmaýar. Çağa eger öwülmäni öwrenäýse, o bu çağaň uja terbiýetini öňüne alyp bolmaýar. Barar dostunyň ýanyna eşigini görkezip görenler, barar jigitin jograhynyň ýanyna telefonyny görkezip görenler, oňaly olar bilen öwürmeler, adam käsibini öwrünsin, almy bilen öwrünsin, başga näme diýen, agzy birlik bilen öwrünsin, pesperlik bilen öwrünsin. Näme boli adam näçe öwrün pes görkezip beýgelýär. Adam näçe özüni beýik görkezdigçe de pes elýär. İşim nähili bolarka? Wagty-wagtyna ýerine ýetirip bilermikam? Çağamyň geljegi nähili bolarka? Şular ýalyky aladalar sizde de köp bolýarmy? Köplenç stres ýagdaýyny erwet diýip hasap edilýär. Aslynda stresi wagtyna dogry dolandyryp bilsek, üstünlük kazandyrýandygyny bilýärdiňizmi? Stresi dogry dolandyrmak we asuda durmuş barada 24-nji maýda seminar we workshopumuz bolar. Bu tema barada gyzyklanýan sorawlaryňyzy ýazyp bilersiňiz. O taýda seminardan daşary giňişleýin jogaplar. Hemişe howlugyp ýaşamak, howlugyp hereket etmek. Boş wagtyny 4 tamyň arasynda geçirmek. Öz özüňi iýgenip gezmek. Öz özüňi şowsuzlyga taýýarlamak. Özüňi ýan ýollaşyňy ýa-da ýan ýollaş boljak kişiňi beýlekler bilen deňeşdirmek. Diňe geçmiş bilen ýa-da geljek bilen ýaşamak. Gerekmejek zatlary almak hemde saklamak. Her bir zady öz başda etmek ýa-da etjek bolmak. Öýkü kinäni öz içinde saklamak. Siz bu sanap geçen enliklerimin haysylary has köp mukdarda erkek kişilere degişli, haysylary has köp mukdarda ayallara degişli diýip pikir edýäňiz.